Salam, gowmasaňa saman otursaňyz men şu hemmeňize men wideolama gyzyklanma bildirip, ýagşy sözler ýazýaňyz üçin, laýyk goýanyňyz üçin, öz pikiriňizi ýazýaňyz üçin hemmeňize taňry ýalkatyn, janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Men özümi ýene-de tanışdyrasym gelýär. Meniň adym Maral Amanow, familiýam Gowşudowa. Men rus dili we edebiýaty mugallymy. Onuň başgaça ingliz dilini bilýän hem-de kompýuter tehnologiýalaryny bilýän. Şonuň üçin maňa işlemek aňsadyrак bolýar. Ýani öz işimde. Ýene-de bir zat men Türkmenistanyň halk bagşysy, mukamçy kompozitor Halipa Mugallim Aman Gowşudowyň ulygy edi. Bir näçe günlerden beýik ýeňişiň 80 ýyly bile ýetip gelýär. Men atam kakymyň kakasy Kuliýew Gowşud urşa gidip wepat boldy. Ödem nähili belli ýeri ýatan ýeri belli däldi. Ýani hat gelýär, habarsyz gitdi diýip. Onuň men bir näçe ýylyň dowamyna özüm şeýle bir menne gyzyklanma bardy da, şol adam arada gyzyklanyp şu men pikir edýärdim da şu bir adam da ol iňe däl näde bitip bilýär ol, näde habarsyz onda da gitip bilýär diýip. Soň şu bir näçe ýylyň dowamyna internetde elbetde şu gözleg işlerini geçirýärdim özüm, öz ýanymdan. Hem-de 2020-nji ýylda bir tanışlamyň biri elbetde Orsetden menem soradym da şolardan şu nähili tapyp bolýar maglumat şol adam bardy. Onuň şo bir ors tanışym maňa şo Pamять народа diýip sayt bar, şoň içine girdi, gyzyklanyp gör diýip maslahat berdi. Men hem size şu men eden işim peýdaly bolarmyka, gyzykly bolarmyka diýip umyd edýänler. Hem-de özüňizem öz ýiten garnaşlaryňyzy tapmaňyz mümkin. Häzir bolsa men kompýuterda görkezden şo nähili gözleg işlerini geçirip bolýar. Tak, Pamять народа sayta girýäs. Ine teredim şuňalyk da açylmaly. Görýärmi? Память народа, участники войны, боевые операции, воинские захоронения, воинские части, документы частей, истории пользователя diye смотреть. Так, ine teredim. Şu taýda ýene-de поисковик çykýar. Ine bu taýda da görýärmi? Все результаты diýip ýazylgy, командующие, награждённые, погибшие и пропавшие без вести. И книга памяти. Ine teredim men atam habarsyz gitdi diýip hat geldi, şonuň üçin men şuňa girýän. Şuňa basýan. Ine şu taýda da atamyň adyny hem familiýasyny ýazýan ors harp bilen. Tak. Kuliýew Gowşud. Ine найти basýan. Ine идёт поиск diýip görkezýär. И şu taýda ine görýärmi çykýar. Поиск осуществлен. Familiýa Kuliýew, имя Gowşud diýe. Найдено документов 1. Ýekaja dokument tapyldy. Ine näme maglumat berýär şu taýda. Serjant 1911-nji ýylda dogulan Turkmenskая ССР, Ашхабадская область, город Ашхабад. Ашхабаддан çağırly. Место службы ПП 33513-Y. Ine 05-40-njy ýyl, ýani näme aňladýar? Şu 40-njy ýylyň may aýyna bu urşa çağırly, fronda çağırly. Ашхабадский ГВК. Военкомат боле. Ашхабадский городской военкомат. Ine Turkmenskая ССР, Ашхабадская область, Ашхабад, донесение о потерях diye. Ine ýazylgy aşağında da пропал без вести. И gapdalyny da ýani senesi 07-1943. Soňky haty 1943-nji ýylyň 7-nji ýagny aýyna geldi, ýagny iýul aýyna geldi. Бар maglumat şu taýda bar. Ine документ, уточняющий потери, место, дата рождения 1911-нji ýyl, место рождения Туркменская ССР, Ашхабадская область, Ашхабад. Так, Ашхабадский городской военкомат, наименование военкомата, дата и место призыва diye. Ine Ашхабадский военкомат, дата призыва 5-й месяц 42-й год, ýani 40-njy ýylyň maýy. Воинское звание сержант. Последнее место службы берди 285 ГВСП. Nämedigini bilemok men. Воинская часть, тоже название. Дата выбытия 1-nji ay 1943-nji ýyl. Причина выбытия пропал без вести. Место призыва ýene berilýär şu taýda. Şu taýda gapdalyna iň esasy zat dokument berilýär şu. Документ подтверждающий. Teredim görýärmi gyzyl bilen bellenen. Şu taýda ýazylgy gowy gördünok, men häzir soň ýene-de nimetini görkezden görýäňizmi? Kuliýew Gowşud diýip ýazylgy. Şu ýanky ýyly bar berdi. 3 diýe. Из 3 diye. Men şu
birinci stranitsany görýän häzir görýän zagruska gidýär. Ana görýän şuýda baryn şu çağırılan ýeri ine woyenkomuň goly zady bilen. Soňra stranitsa 2. Ene görýän şuýda dogry maglumat şu spisakdaky hem ödüniň ady bar hem şu ödü bilen bile gulluk edip we pat bolan. Sağ bolun, sağman oturun. Ýene de ýetip gelýän beýik ýeňişiň 80 ýyl ýubileýi bilen hem meňe öz maşgalamyň adyndan gutlaýan hem meňe de jan saglyk, asuda, asman, parahatlyk esasy, rızkyl bereket arzu edýän. Sağ bolun, sağman oturun.